Kuranyň başy kime sygynmaly? Kime sygynýar Kuranyň başynda? Allah sygynýar-da. Kuranyň ahyrynda kime sygynýar? Kul a'uzu bi rabbin nas. Ahyrynda-da Hudaýa sygynmak başyň, başynda-da Hudaýa sygynmak başyň. Ýöne Kuranyň küllen mejmui Kuran awwal-ahyr öwretýän zady näme? Şu Hudaý Taala sygynmaklyk. Külli ady köpi 124 müň pygamber geçipdir. Bir pygamber getirsinle, Hudaýdan gaýryny çagyran bolsun. Hem pygamber Hudaý aleyhisselam bar hem bir 23 ýylyň içinde bir wagt Hazreti Ybraýym çagyran bolsun. Ýa Ybraýym ýetişewer maňa. Hudaý Tagalaň indi pygamber da, ýa falan şehit ýetişewer maňa. Ýa Ismail Zebihullah maňa ýetişewer. Hiç wagtda hiç bir pygamberden de sabyt däl we biziň pygamberimiz ebetde sabyt däl. On bärdäki towjihatlar bardy, bärdäki towjihatlar. Aý, biz beýdip çagyrýas. O bizi şeýdip çagyrýas. Eger şeýle bir zadyň gyl ýaljakda erzişi bolsa Allah Taalanyň ýanynda ki, öwülýalary, pirleri, pygamberleri, şehitleri şuparym çagyrsaň bolýar. Pygamberimiz sadece aýdardy mesihilere bärik geliň. Hawa, peser peder ruhul kudus diýmäň-de. He? Allah diýip aýtmaň Isa aleyhissalatu vesselama. Allaň ogly diýip-de aýtmaň. Sadaja özi şoňa Hudaý berýär, şu etigat bilen çagyryň şony. Pygamber sadaja şuny öwretmemiş diýende, Wagam pygamber haýyrha-da ynsanyýete şeýle, sadaja şuny öwretmemiş özi şeýtdäň çagyryň şony. Beýtdäň çagyryň şony. Beý diýmeliler ahym, şeý diýmeli ahym şony. Hobel, Habil şehidiň adyna mişik şo. Hobel diýenleri, buty Hobel, Habil şehidiň adyna mişik şo. Özi, bula şehit ahym, muň şehitlerini gürrüň ýok. Muň butuny döwüň, Ýöne weli şun şuparmy çagyrmasyny. Bizre çagyrmasyny. Hiç wagtda şeýle bir towjy musulman dogan yslamda esen şun hiç bar ahim eseri ýok. Hudaýdan gaýry öwlüýalar, pirler, pygamberleri çagyrmaly diýen gürrüň.